Assalamu alaikum hormatly adamlar. Salam aleyk, evi birleşler. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Ediz adamlar, şuň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, aty watanymyzda şanly beýik sene. Hawa, bugun baqy tarap yurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 26 ýyllyk bayramy. Ediz halkymyz hormatly prezidentimiziň başçylygyny bir maşgala bolup, agdy birlikde garaşsyzlyk toýuny toýlaýar. Hormatly prezidentimiziň döwlet adam düşünür diýen şygaryny baş ýörlüge dönüp, joşguly däkme çekýän türkmen halkynyň geljegi barha şuhrady etsinsin. Şu şahatlyklygyny aýratynyň tanmaly buýsonçly ýagdaý bar. Olum hormatly prezidentimiziň ähli babatda halkyň bähwidine gönükdirilen başlanýyşlarynyň garaşsyzlygyň mukaddesligini hasam artdyranlygy. Elbetde, soňky ýyllarda gazanylan üstünlükler, ýetilen sepkitler ýurdumyzyň halkara awraýyny hasam belinde götürdi. Milli liderimiziň ören parasatlyk bilen ýöredýän işer we daşar siýasaty bütün dünýäniň gollawyna munasip boldy. Özüm şol siýasatyň özünini ýurdun, halkyň bähwidi bar. Döwlet başçylygymyzyň ýurdumyzyň durly puduklaryny, öňe süren başlanýyşlary, özgörtmeleri öňe bilen halkyň bähwidinden ugralýar. Hut halkyň bähwidin aran soňan şol özgörtmeler tiz durmuşa geçirilýär. Ýakly puduklarda bilen sepkitleri ýetilip ösüşler gazanylýar. Şeýle guwançly, şatlykly wakalary beslenýän şanly bayramçylygymyzy ediz elimiz durly ulgamlarda gazanlan bilen sepkitleri bilen şöhratlandyryp belleýär. Ýurdy baqy bagtyarlygy eden, berkarar döwletimizi ul üstünlükler alyp barýan hormatly prezidentimiz. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny tüýsürekden ardy edýäs. Goý siziň tutumly işleriňiz mundan beýlägen üstünlüge beslensin. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne elmydama toýlar toýulaşdyn. Garaşsyzlyk bayramyňyz gutly bolsun. Türkmenistan özüniň esasy milli bayram bolan watanymyzyň garaşsyzlyk gününi belleýär. Düýün säker bilen hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ajaýyp ýadygärlik toplumynyň şäherine bina edilen, häzirki we geljeki nesilleriň hakydasynda kemişelik orun alan, Türkmenistanyň öz ygtyarlygyna eýe bolan senesini alamatlandyrýan garaşsyzlyk binasyny gül goýmak dawarasyna atnaşdy. Ortadan arsaması göre. Lo!
Sonra meclisin başlygy, hökümet agdalary, harby hukuk goraýdarlaryň ýol başlary gülleselerini goýdular. Ýurdumyzyň daşar döwletlerdäki elçileri, ýurdumyzda resmi taýdan bellenlen diplomatik wekilhanlaryň ýol başlary, bayramçyk dawarlaryna gatnaşan daşar ýurtlardan gelen mehmanlar, dünýä türkmenleriniň insanpärwer birleşiginiň agdalary, siýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň, ministrlikleriň we puwduk idaralarynyň wekilleri, hormatly 26 ýylyň içinde Türkmenistan ilatynyň ýokary durmuş derejesine, ykdysadyetde, siýasatda, jemgyýetçilik ösüşinde, ilim we medeniýetde ýokary üstünliklere eýe bolan ýurtlaryň birine urildi. Dünýäde durnuklygy we howpsuzlygy saklamak, beýleki döwletlerle dostluk gatnaşyklary ýola goýmak, iri halkara guramalary, özleri bilen Birleşen Milletler Guramasy bilen özara ýakyn gatnaşyklary saklamak, hormatly prezidentimiziň görediýän daşar siýasatynyň ileri tutulýan ugurlary bolup durýar. Garaşsyzlyk binasyna adamlaryň ýyzy üzülmeýän akymy geldi. Hemde tiz wagtdan ýadygarlyň öňündäki meýdança ogadan ajaýyp güllere besenli. Munyň özi bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň beýik üstünliklerini artdyryp, halkymyzyň garaşsyz watanymyza, ata-babalarymyzyň azudy topragyny erkin ýaşap, zähmet çekmek bagtyna bolan çuňur watançylyk duýgularyny şeýlelendirýär. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň baş meýdançasyny mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 26 ýyllyk toýy münasibetli ýaýwanlandyrylan dawarlara gatnaşdy. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýa-da güýçläriniň belen terkerde basty. Türkmenistanyň ýa-da güýçläriniň şahsyny gatnaşmagyna, Türkmenistanyň şanly 26 ýyllyk bayramçylygy münasibetli geçirilýän dawaraly harby ýürüşiň başlanmagyna ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýärin. Türkmenistanyň gorunmak ministri general polkovnik Berdiýew. Dawaraly ýürüş Ulanım, ortadan karşılamak için ara ulan. Yoldaş Türkmenistan'ın korunmak ministri, Türkmenistan'ın yaravlıysanın şahtı didimi, Türkmenistan'ın karasından şanlı 26 yıllık bayramçılığı münasibetli geçirilen davaralı harbi yürüyüşün nidamı durduruldu. Davaralı harbi yürüyüşün serkerdesi Patpolkovnik Ayazov. Salam, hormatly watan gorugçylary. Sizi Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şanly 26 ýyllyk bayramçylygy münasibetli gutlaýaryn.
Cumhurbaşkanı Türkmenistan'ın prezidenti. Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň belen terkerde başdy. Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň şahsy düdümi. Şu mukaddes gün halkymyzyň öňünde berkarar watanymyzy soňky demimize çenli gözümizin görejegi ýaly gorajakdygymyza kasam edýär. Ediz Türkmenistan ata watanym. Qurban bolsun sana bu canım tenim. Egerde men sana tahatça şek getirdim. Oy menin elim uğrasın. Egerde men sana dil yetirsem. Oy menin dilim uğrasın. Egerde men Türkmenistan watanıma Türkmenistan'ın hormatly prezidentine dönüklik etdim. Oy menin ömrüm kül bolsun. Erkin. Münerim. Davara yürüyüşü. Batalyonun belleğin aralıkta Depreksiyer batalyon günü kalanlar çepi ne dengleşme sana edimlep yürü. Ediz vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Bugün sakavatly Türkmen toprağyny araşdyrylygymyzyň şanly 26 ýyllyk bayramy belen joşgul bilen bellenýär. Mukaddes araşdyrylygymyzyň belentden tutulýan 26 ýyllyk şanly bayramy dawaraly harby ýürüýüşden başlanýar. Dawaraly harby ýürüýüş Türkmenistanyň döwlet baýdagy, hem de Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň goşun görnüşleriniň töweşçiň baýdaklary bilen açylýar. Hormatly beletler kerdaşlygymyzyň belleşi ýaly watançylyk ruhy watanyň goragyna ok geçmez galkandyr. Şu günkü döwlet berkararlygymyzyň şanly 26 ýyllyk bayramynyň hormatyna geçirilýän dawaraly harby ýürüýüşden ýokary watançylyk ruhy merdany gerçeklerimiz geçýärler. Harby ýürüýüş bilen Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň ýürütüleşdirilen harby mekteplerinden harby okuwçylary geçýärler. Bu ýaş watançylar edil watanymyzyň şöhraty geljegidir. Ýurt goragyny ykbal edilen gerçeklerdir. Harby okuwçylaryň da şöhrat.
yaralı işlerinin terkedelerinin düzülen terkedeler batalyonu davaralı har yürüyüş devam ediyorlar. Vatanın ve halkın önündeki belin borcuna vefalı terkedeler. Milletimizi şöhratlandıran büyük Türkmen terkedelerinin edermenliğinden görüldü alıyorlar. Türkmen terkedelerine şöhrat. Yurdumuzun yaralı işlerine ediydi vatanımıza vefalılık bilen kulluk ediyen zenan harbi kulluklar bayramçılık meydan şamını veriyor. Mukaddes harbi borcu vefalı zenan harbi kulluklarımız başlarını belin tutup davaralı yürüyüşlerin kadem rüyalar. Zenan harbi kulluklara şöhrat. Deniz çayaklarını, Huriyer terketinin kova giyinişlerinin varlık orayan, harbi kova kuyuşlarının uçormanları, davaralı har görüş devam ediyorlar. Onlar yurdumuzun asman giyinişlerini orayalar. Harbi uçormanlarında şöhrat. Koç yigitler demir kaladır. Merdana atavalarımızın tövüşçen deyaplarına vefalı. Devlet diyarımızın gorağına tartmalı kala olup duran motatıcı etkerler, davaralı har yürüyüşün katarlarıyla mariyalar. Bir karar devletimizin edermen etkerlerine şöhrat. Sevgili vatandaşlar, devlet ünverinin önünden çevit katarlar bilen harbi dengizçiler geçiyorlar. Ata-babalarımızdan miras kalan dengizçilerin harbi tunğotunu münasip devam ettiriyen bu merdana yigitler, devlet bir kararlımızın 26 yıllık bayramının şanına buysan sülen kadam rüyalar. Harbi dengizçiler bile şöhrat. Davaralı harbi yürüyüşü yürüten maksatlı desant batalyon devam ediyor. Qaydusuz desantçılar harbi huner ustatlığını kemil el almakta. Hormatly bilen terkerde başygydan mergenlik, asırlık ve edermenlik mektebinden görüldü alýarlar. Tıyınmaz gayratly desantçylara şöhrat. Vatanın mert oğullarının gayratı bilen vatan beýgelýär. Hormatly bilen terkerde başymyzyň mertler watanı beýgelýär adly kitabyny vatan söýçülük targytlaryny bir kemset berzaý edýän deniz çäklerimiň gerçekleri harbi yürüyüş devam edýärler. Deniz Piyada Batalyonunun harbi kullukçularına şöhrat. Yurdumuzun kova giyinişlerinin doğrultuları, devlet karışımının 26 yıllık bayramının hormatına uğrulayan davaralı harbi yürüyüşten bu itonçlu başlarını belin tutup geçiyorlar. Atmanı Tutular Batalyonunun harbi kullukçularına şöhrat. Baş meydançadan Rayet Koranış ve Haladıç Batalyonunun harbi kullukçuları geçip barýarlar. Gurpağına borç olup koyulan en ardylyk etme berjaý edýän halasgerler, devlet ve kararlymyzyň şanly toýuny bu ýytaşlyk gadamlary bilen medýärler. Milli goşdumyzyň halasgerlerine şöhrat. Bu edermenlik mektebi dowamydyr. Bu mektepde tälim terbiýe alan Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrliginiň ýürüýte maksatly toparlary mukaddes tuğmasyny buýsan sülen gadam urýarlar. Türkmen gerçeklerine şöhrat. Bayramçılık meydançasından edil vatanymyzyň mukaddes şäklerini gorayan Türkmenistanyň serhet goşunlarynyň ýürüýte maksatly bölümleriniň harby kullukçulary geçýärler. Depkinli gadam urýan bu terhetçiler dost dowanlyk terhetimiziň asudylygyny goraýarlar. Türkmen terhetçilerine şöhrat. Hormatly bilen terkerde başymyz mertlerin mertebesini hemişe bilende ötürýär. Anqasy ýol. Hormatly bilen terkerde başymyz asudylygyň gorawçylaryna mert ýigitler gaýrat üçin dogulýar eterini sowgat berdi.
Bilen serkerde başymyzyň watançylyk çağrışyna alham alyp, töweşçen ruhlar belende göterilen içeri işler ministrliginiň ýürüýte maksatly toparlary buýtanç bilen har ýürüýüş dowam edýärler. Watanyň merdana oglaryna şöhrat. Hormatly bilen serkerde başymyz. Siziň paratatly baş tolluğuňyzda döwrümizde bedew bady hemra bolýar. At türkmeniň durmuşy, at türkmeniň murady, at türkmen halkynyň döreden gaýtalanmajak tunugaty. Häzir bolsa bayramçylyk ýürüýüşi bilen bedew atlanan harby gullukçylarymyz geçýärler. Türkmenistanyň ýaraly uýuşlarynyň we Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň atçylyk bölümçeleriniň harby gullukçylary mukaddes arasynymyzyň şanly 26 ýyllyk toýuny ajaýyp toý-towa bilen geldiler. Ýurt bir bedew bolsa şalar teýitdir. Edil watan tiliň bilen beýikdir. Öňe, diňe öňe diýipdir. Berdiň ýurda bedew badyn arkada. Edil watandaşlar, hormatly mehmanlar, Garaşlar Türkmenistanyň harby kuwatynyň gözden geçirişi bolan dawraly harby ýürüýüşiň gatarlary bilen goşunlaryň durly kıtymlaryna degişli bolan döwrewap harby tehnikalar geçip başlaýarlar. Birinji kerwanyň ýürüýüş gatarynyň öňüne Kambart Gard kıtymly harby awtulaw çekýär. Onuň ýanyndan Türkmenistanyň döwlet terket gullugynyň honda kıtymly moto ulaglary geçýärler. Edil watandaşlar, hormatly mehmanlar, siziň öňüňizden ýurdumyzyň ýaraly uýuşlarynyň düzümine täze kabul edilen, ýoluň ugruna täýatgelçilikleri ustatlarça geçmegi başarýan moto ulaglary geçýärler. Dawraly harby ýürüýüşiň bayramçylyk gatar bilen marýan bu moto ulaglar ýürüýte maksatly toparlaryň detdiň hereket edip, ýüdügra töweşçek wezifäni ýerine ýetirmegine aýratyn ähmiýetlidir. Olaryň binýadyna ýerleşdirilen döwrewap töweşçen ýaraglar islenlik şertlerde töweş hareketlerini alyp barmaga mümkinçilik berýär. Häzir dawraly harby ýürüýüşi ýürüýte maksatly bölümler üçin ýetlenen milli ýaraly uýuşlarymyzyň düzümine täze kabul edilen Marzer D2, Merzer D4 Dagor kıtımlı harby awtulaglar dowam edýärler. Ýürüýte maksatly toparlaryň aýratyn şylşyrymly şertlerde, çöllük, dağlyk ýerlerde we tokoy dowlaklaryna, şeýle hem ýylatly ýerlerde wezifeleri üstünlikli ýerine ýetirmekler üçin bu döwrewap harby awtulaglar aýratyn mümkinçiligi ýedir. Edil ýerleşler. Nimir kıtymly towutlanan awtulagy ýurdumyzyň ýaraly uýuşlarynyň düzümine kabul edilen kämil tehnikadyr. Dawraly harby ýürüýüşe gatnaşýan bu döwrewap harby awtulagyň üstünde töweş alyp barmak üçin şerşen kıtymly tankga garşy raketalar, tak sormansyz uçurlar, minamyotlar hemde Browning kıtymly pulemyotlar bar. Bayramçylyk nadewetli dawraly harby ýürüýüşde milli ýaraly uýuşlarymyzyň düzümine kämil töweş tehnikalary bolan Batayar 80A, Karakal kıtymly töweşçen tehnikalary geçýärler. Bu harby tehnikalar ygtybarly hemde töweşçen ukypdyr. Olaryň üstünde desant harby gullukçylar göçme asmana atyjy raketa toplumy bilen geçýärler. Hormatly mehmanlar, dawraly harby ýürüýüşiň bayramçylyk hasary bilen
yurdumuzun yaralı güýçleriniň tüzümine täze kabul edilen, ýürüte maksatly toparlar üçin niýetlenen, kirpi kysymly towuklanan harby awtuloglar geçýärler. Olaryň ýygynyň man kysymly awtulog üstünde arbitr 3B kısımlı häzirki zamanyň kämil uçormansyz uçuş enjamy geçýär. Bu enjamyň opski, ýylylyk we radiolokasiýa arkaly aýan edilmegi öwrenip bolup, harby hereketlerde töweşçiň wezipeleri ýerine ýetirmäge uly mümkinçiligi bar. Edil watandaşlar, hormatly mehmanlar, Buriyer goşunlarynyň iň kuwatly harby tehnikalarynyň biri hem tanklardır. Anha görüşüňiz ýaly, man kysymly agyr ýük çekici awtologyň üstünde kuwatly T-90S tanklary ýürüýüşi dowam edýär. Bu kuwatly harby tehnikalar ýurdumyzyň yaraly güýçleriniň Buriyer goşunlarynyň esasy urgu toparlardyr. Garaşdyrlyk meýdançasyna BMP-3 kysymly häzirki zamanyň iň kämil töweş tehnikalary bolan piyada goşunyň töweşçi maşinlary peýda bolýarlar. Hormatly mehmanlar, üstünlikli durmuşa geçirilen harby özgertmeleriň netijesinde raketa we artilleriýa goşunlarymyz kuwatly tehnikalar bilen üstün edildi. Münweriň öňünden artilleriýa goşunlarynyň 2S3 Akasiya kysymly öwedi hereket edýän töweş tehnikalary geçýärler. Türkmeniň ýurt goraýan gerçeklerine hormat we şöhret. Hormatly bilen terkerde başlaýmyz. Nähwan watandaşlar, hormatly mehmanlar, milli goşunymyzyň harby kuwatyny açyp görkezýän dawaraly har görýüş bilen od açmaklygyň uly kuwatyny we has uly çuňlugy od gönükdirmäge ukyý bolan D30 we D20 kysymly gaubitsa toplar geçýärler. Türkmen topçulary bu artilleriýa toplaryny türlü töweşçiň wezipeleri ýerine ýetirip, harby hünär ustatlyklaryny kämilleşdirýärler. Musa B kısımlı Türkiye'nin toplary davaralı har ýürüýüşiň hatarlary bilen barýar. Türkmen topçulary bu kuwatly ýaraglarda ýokary tahkiklik bilen nişanany hatardan çykarýarlar. Artilleriýa tehnikalarynyň hatary bilen milli ýaraly güýçlerimizin tüzümindäki reaktiv artilleriýa toplamlary geçip başlaýarlar. Häzir siziň öňüňizden Tatra RM-70 we BM-21A Belgrad kysymly harby tehnikalar geçýärler. Artilleriýa goşunlarynyň tüzümine täze kabul edilen bu kämil tehnikalar döwrewaplygy, tahkiklik hemde kuwaty bilen aýratyn tapawutlanýar. Goşunyň töweşçiň kuýugy ilki bilen onuň tehnika taýdan üçinçiligi bilen tespitlenýär. Döwlet garaşdyrlygymyzyň 26 ýyllygyna bagyşlanan dawaraly har ýürüýüş bilen Smerç kysymly reaktiv artilleriýa toplamlary geçýärler. Watanyň merdany ogullaryna şöhret. Edil watandaşlar, anhatydyň öňünden 4-nji kerweniň tüzümine Rodešvart kysymly häzirki zamanyň döwrewap harby ara enjamlar ýerleşdirilen Land Rover kysymly tehnikalar geçýärler. Onuň hatarlary bilen yaraly güýçleriň tüzümine täze kabul edilen FM-90 kysymly hemde Pechora 2BM kysymly asman atyjy raketa toplamlary dawaraly har ýürüýüşi dowam edýärler. Howa giňişligimiziň merdana gorawçylaryna şöhret. Dawaraly har ýürüýüşiň hatarlary bilen Türkmenistanyň döwlet terhet gullugynyň harby awtologlar geçýärler. Türkmenistanyň döwlet terhet gullugynyň Toyota Hilux, Cobra, Mantra, BMW Survivor kirpi kysymly awtologlary döwlet terhedimiziň goragyny terhet tapşyryklary gatnatmakda. Terhet bozjulary ýydarlamakda we olaryň od atyş nokatlaryny, ýeňil towuklanan tehnikalaryny hatardan çykarmak üçin niýetlenen. Dünýäniň iň kämil harby tehnikalary we towukly awtologlary bolan
bu texnikalar kuwatlylygy, hereket tiylikleri we ýokary getirçiligi bilen aýratyn tapaklanýar. Hemde döwlet terkedimiň ygtybarly goragyny netijeli bolanylýar. İzeki kısımlı awtulukları, yurdumuzun terket araçaklaryny gorayan terketçi harby gullukçylar bilen dawra bilen geçýärler. Dost dogonluk terkedimiň gorawçylaryna şöhra. Hormaty bilen terkerde başlaýmaz. Bizim paratatly baş toluňyzda garaşdyk watanymyzyň harby we hukuk goraýjy edaralary, şoltany içeri işler edaralary döwrümizin en kämil texnik serişleri we enjamlary bilen üstünedilýär. Şuňky geçirilýän dawraly harby ýürüýüşde Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň BMW Survivor, Toyota Tundra, Jemaya Sierra kıtımly yeňil towlanan awtolary harby texnikalaryň ýürüýüş hataryny dowam edýärler. Bu döwre wagt awtolaglar halkymyzyň ahudalygynyň we rahatlygynyň, hukuk we jemgyýetçilik tertibiniň üstünedilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Evi dinleşler, mehriban vatandaşlar, döwlet garaşdyrmamyzyň 26 ýyllygynyň hormatyna geçirilýän dawraly harby ýürüýüşiň şu ajaýyp fırsatyny içeri işler edaralarynyň motulaglary ýürüýüş hareketi bilen 26 ýazgyny emele getirdiler. Hormaty bilen terkerde başlaýmaz. Eziz vatandaşlar, hormatly mehmanlar. Baş bayramymyzyň dawraly harby ýürüýüşi howada dowam etdirilýär. Hotbet garaşdyrmamyzyň 26 ýyllyk münasibetinde geçirilýän dawraly harby ýürüýüşi asuda asmanymyzyň gorawçylary bolan töwerçiň dikçorlar dawralandyrýarlar. Türkmenistanyň harby howa güýçleriniň harby uçurmanlary, tany Mi-17V5 hemde terket koşullarynyň tany Mi-8 kısymly dikçorlary döwlet baýdagmaz. Hemde yaraly güýçlerimizin goşun görnüşleriniň baýdaklary bilen bayramçylyk meydançamyzyň howa giňişliginden geçýärler. Milli harby uçurmanlarynda şöhra. Hormatly mehmanlar, Mi-24 kısımly töwerçiň dikçorlary goşunlaryň od atış güýjini we olaryň hereketini ýokarlandyrmak üçin ýetlendir. Häzir siziň oňuňyzdan Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň, harby howa güýçleriniň 3 tany, hemde terket goşunlarynyň 2 tany Mi-24 kısımly töwerçiň dikçorlary dawra bilen geçýärler. Ýurdumyzyň harby doktrinasyna laýykda Türkmenistanyň goranış kuwatynyň berk dünýäsiniň döredildiginiň nişany bolan bu dikçorlaryň her biri öz töwerçiň häsiýetnamalaryna ýedir. Terket goşunlarynyň madde enjamlaýyn dünýäsiniň en kämil harby tehnikalaryň hasabyna berkitilmegi, goranış häsiýetli harby doktrinamyza laýykda dost dogonluk terkedimiziň ygtybarly goragyny üpçün etmäge öňtürlendir. Ýurdumyzyň türlü geografik şertlerden geçýän döwlet terkedimiziň goragyny hemde barmasy kyn bolan dağlyk ýerlerde terket asudalygyna gödäwçilik etmek üçin ýetlenen 2 tane Awgusta 109 hemde 2 tane Awgusta 139 kısımly dikçorlary giňden tutulýan garaşsyzlyk bayramymyza aýratyn bedeg berýärler. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26 ýyllygynyň hormatyna geçirilýän dawraly harby ýürüýüş goşunlaryň ähli kıtımlarynyň soňky ýyllarda artan kuwatynyň we taýýarlygynyň görkezisine urilýär. Howada amalaşdyrylýan harby ýürüýüşi Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň 2 tany Eurokopter 365 hemde içeri işler ministrliginiň 2 tany Eurokopter 145 kısymly dikçorlary dowam edýärler. Bu dikçorlaryň her biri ýurdumyzyň howpsuzlygyny, halkymyzyň parahat we asuda durmuşyny üpçün etmekde münasip orna ýa bolup, goranış kuwatyny döwrewap derejede hatda kämilleşdirmek we putulandyrmak boýunça alınıp barylýan
ulu işleri aydın ide çıkarıya. Hormatly bilen terker davaşymyz. Sizin kabul eden harby özgürtmeleriniň netijesinde terket koşullarının maddi enjamlaryň binýadynyň tutulandyrylýanynyň aýdyn suwutnamaty bolan daýman 42 kıtımly ýöriýek uçary aňtowçuluk uçuşlaryny geçirmek üçin niýetlenip, onuň kömegi bilen aňtow uçuşlarynyň dowamyna ýazg etmek we surata düşürmek mümkinçiligi bar. Häzir bu uçurlar asman giňişligine dawarly uçuşyny dowam edýärler. Häzir 5 tane Su-25 kıtımly töweşçeň uçurlary baş meýdan şamyzyň howa giňişligine peýda bolýarlar. Harby uçurmanlarymyz ähli halk bayramçylygyna huner ustatlyklarynyň ýokardygyny görkezýärler. Milli goşunymyzyň harby uçurmanlaryna şöhra. Hormatly mehmanlar, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harby howa güýçleriniň katarynaky iň kämil we tetden hem çal tutýan MiG-29 kıtımly töweşçeň uçurlary garaşdyrlyk meýdan şamyzda peýda bolýar. Olar türlü öwüşler bilen asuda asmanyny bilýärler. Harby uçurmalarymda şöhra. Hormatly bilen terker davaşymyz. Hormatly mehmanlar. Häzir döwlet münweriniň öňünde Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Aýratyn hormat garaly batalýonynyň harby gullukçylary peýda bolýarlar. Olar garaşdyrylmyň şany 26 ýyllyk bayramçylygyny nizam emelleri bilen bedeýärler. Kılıç Türkmenleriň gadym töweşçeň ýaragdyr. Ol guzur gaýratyň edermenliň nişanydyr. Şöhratly taryhymyzda merdana türkmen halkymyz kılıçly töweş sunugatyny ustatlyk derejesine ýetiripdirler. Ata-babalarymyzyň töweşçeň däplerine ýerýän harby gullukçylarymyz häzir kılıçda we ýaragda türlü tiltimleri ýerine ýetirýärler. Her ýylda bellenilýän garaşdyrlyk toýumyzda Aýratyn hormat garaly batalýonynyň harby gullukçylarynyň joşkunly gadam urşy hemde buýtonçly tyraty ýüzlerçe tomoşaçylaryň hakykatyna temişelik galýar. Ýedi ýyllar münweriň öňünde hormat garalynyň şahty düzmi nizam ýörüşi bilen netillere buýtonç nişany bolup duran garaşdyrlyk binasynyň şekilini emele getirdiler. Bu harby gullukçylar, bu koddet garaşdyrylmadan şanly bayramçylyklar münasibeti geçirilýän dawaraly har ýörüşiň bedegi bolup, her ýylda döwlet garaşdyrylmadan ýyl ýazgysyny şekillendirýärler. Hormatly mehmanlar, garaşdyrlyk toýunyň giňden tutulýan şu ajaýyp bir dudumy Aýratyn hormat garaly batalýonynyň harby gullukçylary baş bayramymyzyň 26 ýyllygyna baglanýan ýazgyny şekillendirdiler.
Hayratin hormat Qarul batalyonunun harbi qullukçularına şöhrat. Harakatçılığa dünyadaki en ulu qımmatlyk we derur baylyk hökmüne garayan hormatly bilen Terkerdawaşyna şöhrat. Hormatly bilen Terkerdawaşymyz, edil watandaşlar, hormatly mehmanlar. Berqarar watanymyzyň garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk münasibetinde geçirilýän dawarda har görüşi milli ýaraly güýçlerimizin görelleri harby orkestr dawarlandyrýar. Görelleri harbi orkestrın harbi kullukçularına şöhrat. Döretülüge çoğur harpı koyyan hormatly bilen Terkerdawaşymyza şöhrat. Yaşatın Garaşlyk Türkmenistan.
Yaşasın Türkmen halkımız. Yaşasın hormatly bilen terkerdawaşymyz. Berkarar döwletimizin edermen goroşlary bolan biz, ata-babalarymyzyň arzulan, yürekden töýen, döşgerip goran ata watynyny, garaşsyz, hemişelik bitarap Türkmenistany gözümizin göreşdeýin gorajakdymyda. Şu mukaddes bayramçylyk gününi kasam edýär. Kasam edýär. Kasam edýär. Şungur hormatlanýan beren mertebeli prezidentimiz Tagdynyň we ruhy berendiniň ýylyna garaşdyrmyň 26 ýyllyk bayram münasibetli öz eginleşlerimiň adyndan 2015-nji ýylda doglan mele renkli mele hanatda ajaýyp ahaldeke bedewni Türkmen halkynyň milli bayramçylygynyň aýdyn nyşany hükmünde kabul etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Mele hanatda bu naýmaşat mele guş we seher diýen bedewleriň netdindendir. Oň ata tarapy Türkmen atçylyk puwdugyna uly meşhurlyk gadanar. Ahaldeke bedewleriniň jan köýerleriniň kalbyny öçmejek orun alan Karlovaçyň uğruna değiştidir. Şungur hormatlanýan beden mertebeli prezidentimiz mukaddes Türkmen topragyny uludan tutulýan toýlarymyzyň buýsança beslenen bayramçylyklarymyzyň biri boljak. Bu ajaýyp bedewiňiň bady yellen ýuwruk bolsun. Aljak bayraklary dowamly bolsun. At arkasy kutlu bolsun. Kahrman arkadaşymyz. Tagdyn ruhly aslamaz var. Ata-baba mezhebinde dünýä dolan wagtymyz var. Baky bagtyň meskeninde arkadagly neslimiz var. Merdanalyk mektebinde tagdyn ruhly nesilleriň ykbalyny siz arkadar. Şan şöhraty asarlaryň ikraryny siz arkadar. At şaptırmak, göreş tutmak, kadim Türkmen ykbalyny, bäseşikse ýemmek tutmak, her türgeniň ihlasına, jarışlardan bagtyn tapmak, ner perwanlaryň ak ýoluny, ak ýollardan öňe barýar, ykbalyny siz arkada, käde dogan güne barýar, bu älemde siz arkada.
atı sünne Türkmen bastı. Ellerine yaşıl baydak, Aziyada dünya yağtı. Siz eleme sığınmaz paykaz. Vatannadır devrun tahtı. Şatlık şovkun her biriydi. Devr bedev badınnadır. İkbalınna siz arkadağ. Vatan arşın adınnadır. İkrarınna siz arkadağ. Qadırlı mehmanlar, Kahraman arkadağımızın parazatlı baş tutanlığını, yurdumuzun vilayetleri, tarihi özgürlükleri bekleniyor. 5 vilayet bugün köşkü eyvanlı, tekrar çöllerimiz leyler eyhanlı, teze imaratlar bağda teyranlı, daşınızda ceviz iyiller arkadağ, sizin bilen aydın yollar arkada. Ahal, mari, levap, daş oğuz balkan. Daşınızda cimdir ağdı bir halkın. Belgi işleriniz eyleme yalkım. Daşınızda ceviz iyiller arkada. Sizin bilen aydın yollar arkada. Yurdumuzun vilayetlerine şükra. Bahtiyar halkımıza şükra. Kahraman arkadağımıza şükra. Hurmatly vatandaşlar, kadırlı mehmanlar, Kahraman arkadağımızın paratatlı yol başçılığında, yurdumuzun kanunçuluk hukuk bünyadynyň barha kämilleşmegine Türkmenistan'ın meclisinin deputatları, cemiyetçilik kuramalarının vekilleri münasip koşant koşýarlar. Türkmenistan'ın yaşlılarının matagydyrna, hormatly prezidentimizin, Türkmenistan'ın halk matagat hakkyndaky, Türkmenistan'ın konstitusiýasyna goşmança girmek hakkyndaky hemde başga da bir näçe kanunlara we Türkmenistan'ın prezidentinin yurdumyzda 2018-nji, 2024-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny tasdiklamak hakkyndaky karary gol çekmegi, bir karar döwletimiziň uly rowaçlyklara beslenmegine täze badalgalar berdi. Yaşasın garaşsyz, kemişelik bir taraf Türkmenistan'ın konstitusiýasy. Yaşasın Kahraman arkadağımız. Yaşasın bir karar döwletiň bagtyarlyk döwri. Türkmenistan'ın garaşsyzlygynyň 26 yıllık bayramçylygyny yurdumyzyň ustad türgenleri, kälimçileri hassa şöhratlandyrdylar. Yapık binalarda öteweşden öte boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna sportyň 21 görnüşi boýunça geçirilen ýarışlara 65 ýygynly toparyn gatnaşmagy, yurdumyzyň türgenleriniň umumy topar hatabyna has köp medal gazanyp, 1-nji orna eýelemekleri, Olimpiya stadionunyň minlerini çeper geçip edeyen Ahalteke Bedewiniň heykeliniň, şeýle de sportyň suw görnüşleri merkeziniň Guinness'in rekordlar kitabyna girdilmegi, Türkmen sportunyň şan şöhratyny bütün dünýä doldurdy. Yürekde besledik ýeňiş aýdymyn, belentde parlatdyk Türkmen baýdagyn. Sizde görýäs dünýäň merjen paýhasyn, gül watanyň türgeni biz arkada, sagdyn durmuş serweri siz arkada.
sportuna şöhret. Yurdumuzun türgenlerine şöhret. Milli sportumuzda şan veren kahraman arkadağımıza şöhret. Türkmenistan'ın karıştırlarının 26 yıllık bayramçılığını Aşgabat şehirinin yaşayıcılarım münafik dehmet soğutlar bilen karşıladılar. Yakında Aşgabat şehrini östürmekin 15. tatlarını meydan durmuş maklatı binaların Aşgabat Golf Klubunun ve başka da Devrabat binaların en cemeti davaralı yağdayda ulanma verildi. Kahraman arkadağımızın sayesinde Ak şehrimin Aşgabat bir karar devletimizin bahtiyarlık dövrünü tarihi ötüşleri beslenip tanınmaz derecede ödgörüyor. Dünyanın dostluk dillerine aydımlar yanlar sen nedir? Ağır tire yollarında nurana danlar sen nedir? Dünya şöhrat şanlarında coşkunlu kenler sen nedir? Şehristan'ın merceni sen, arkada bağın Aşgabat. Dünyanın dostluk merkezi sen, Asya'da yalkım Aşgabat. Ak şehrimin Aşgabat'ı şöhret. Bahtiyarlık devrimde şöhret. Kahraman arkadağımda şöhret. Sağdındığın ve ruhu belentinin yanına yurdumuzun ılım göp bilim ulgamayı täze ötüşlere eýe bolýar. Şu ýylla Aşgabat şäherinde Türkmenistanyň Jemagat Hojalygy institutynyň binalar toplumy, Magsim Muladyň naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Kimia fakültetiniň täze okuw binasy, şeýle-de yurdumyzyň paýtagtyny hemde vilayatlaryna orta mektep bilen çağalar baglarynyň Döwrabat binalarynyň en cemeti ulanylmaga berildi. Bu işleň ähleti yurdumyzyň ılym bilim kuwwatynyň tatam beýgelýändigine şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň ılym we bilim ulgamynyň işgärlerine şöhret. Hormatly prezidentimizin taýsy tagadlaryny netijetinde ykdysady, maliýe, bank ulgamlarynyň sadaşlygy işlemegi, bu ulgamlaryň Döwrabat kadrlary esasyny östirmegi yurdumyzyň dünýä bazaryna awraýynyň ýokarlanmagyna, ykdysadyýata goýulan maýalaryň durnuky artmagyna, halkyň abadançylygynyň ýokarlanmagyna uly ýardam berýär. Türkmenistanyň ykdysadyýetçilerine, bank we maliýe ulgamynyň işgärlerine şöhret. Şanly garaşdyrlygymyzyň 26 ýyllyk toýuny yurdumyzyň söwda işgärleri, telekeçilerim ölleriniň bayramçylyk sowgatlary bilen geldiler. Arkada ihlasyndan ösýät täze zamany, söwda telekeçilik ak ýollary rowany, Türkmen şanly ýol geçýär, maksatlary dogamat, gülle arkada bilen can watan Türkmenistan, beýik ötüşlüň dünýä, şan watan Türkmenistan. Yurdumyzyň söwda işgärlerine, telekeçilerine şöhret. Kahraman arkadağımıza şöhret. Kahraman arkadağımızın ajaýyp başlanışlary bilen kemale gelen awada milli tiýatçylyk dolagy Döwrabat ötüşleri beslenýär. Yurdumyzyň tiýatçylygyny östirmekde möhüm ähmiýete eýe bolan awada Döwrabat mehmanhanalar, sport toplumlary we dürli desgalar ýerlerli gurulyp, bu sapaly mekanyň göderligi dünýä jahan keşdelerini hayran gandyrýar. Watan sowulmajak döwran içinde, seýilgäkler dünýä seyran içinde, şarlak kuşlar gökde perwaz içinde, ak binalar bagta seyran abada, bahry kadar köşkü eýwan abada.
Ovadanna deniz şalığı Tolkunlarda yüzyer deniz balığı Avadamız vatan bahtiyarlığı Getir ana gelin bugün kadara Avadanın hazinası gövheri Cennetin mekanı ağı kövseri Arkada ıhlatı baktın getiri Getir ana gelin bugün kadara Şarlıq uslama varı Baktım mukamı sağı Tesin ertekeden yer Hadarın gül kenarı Şarlıq uslama varı Baktım mukamı sağı Tesin ertekeden yer Hadarın gül kenarı Havadan milli siyakaşılık doğuluğuna şöhrat. Mehriban vatanımda şöhrat. Kahraman arkadamda şöhrat. Kahraman arkadağımızın parasatlı yol başçılığını, yurdumuzda halkın can sağlığını korumak, ilat edilen sağlık hizmetlerinin şiirini qoğulandırma uğruna tutumlu işler alınıp barılıyor. 2017 yılı paytahtımızda Halkara Sağlık Merkezleri Müdüriyeti'nin Halkara Kirurgiya ve Endokrinologiya Merkezi'nin sağlık öýleriniň täze binalarının Mar vilayetinin Mar şäher içkesel hastakanasının ve başka da sağlık maksatlı binaların açılış dabaralary boldy. Bu destanaryň dabaraly ýagdaýda ulanmagy berilmegi. Sağlık ulgamly täze berentliklerini öterýän şöhratly wakalardyr. Sağlık koruyuş işgärlerine şöhrat. Karaşdyrmamyň 26 ýyllygyna şöhrat. Kahraman prezidentimize şöhrat. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk bayramçylygyna ýurdumyzyň tenagat toplumynyň agdy bir işgärlerim özleriniň münasip sowgatlary bilen geldiler. Hormatly prezidentimiziň taýsir tagallalary netijesinde ýurdumyzda döwrewap tenagat desgalary dabaraly ýagdaýda ulanylmaga berilýär. Üsya milli tenagat, sarsmaz watan kuwaty, siz howanlar himayet, sizde döwrüň şöhraty, baky dogamat, halkyň ýürek ihlasy, dünýäň täji tagtyny, her köňülle siz arkada, uly fiiliň bagtyny, ykbalyny siz arkada. Ýurdumyzyň tenagat toplumynyň işgärlerine şöhrat. Kahraman arkadağımıza şöhrat. Mehriban vatanımızın garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk bayramçylygyna ýurdumyzyň oba-hoşallyk toplumynyň agdy bir işgärleri özleriniň münasip dähmet sowgatlary bilen geldiler. Ýurdumyzyň daýhanlary möhüm oba-hoşallyk mewsimi bolan güýdük dänek işini tamamladylar. Hemde 1 milyon 50 000 tonnadan owrak paxta tapşyryp, şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirdiler. Türkmenistanyň oba-hoşallyk toplumynyň işgärlerine şöhrat. Kahraman arkadamda şöhrat. Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň kämil derejede ösýän pudoklarynyň birim dokma tenagaty we halyçylyk ulgamydyr. Şäherki döwürde halkymyzyň milli buýsanjy nepis hallarymyzyň döwrewap dokma önümleriniň haridary barha köpelýär. Hormatly prezidentimiziň ajaýyp başlangyçlary bilen
yurdumuzun dürlü künjeklerini, döwrebak dokma toplumlary, haly fabriklary gurulup ulanylmaga berilýär. Türkmen hallary kalbın kümmeti, tarihin eğitilmez ruhu gymmaty, arşın dünya veren beýik sungaty, elime ikrardır Türkmen dokmaty, watana ykballar Türkmen dokmaty. Oýdurmuş güllesin, köňül şadlansın, gül diyarda dokma darak batlansın. Göderlik nagmaty, şan şöhratdan sen, elime ikrardır Türkmen dokmaty, watana ykballar Türkmen dokmaty. halıçylaryna we dokmaçylaryna şöhrat.
bir karar devletimize şöhret. Kahraman arkadağımıza şöhret. Kahraman arkadağımızın sayesinde ulus şadlık şovkun bilen bellenýän garaşsyzlyk bayramçylygymyzy Türkmen howa ýollary gullugynyň agdy bir işgärlerim münasip zähmet sowgatlaryna besleýärler. Halkara uğurlarına howa gatnawlaryny artdyrmak, hyzmatlaryň medeniýetini ýokarlandyrmak we uçuşlaryň gerimini giňertmek maksady bilen alınıp barlayan işler häzirki döwürde hasam giň germe eýe bolýar. Ak geljege uzat barýar. Howa ýollar dünýä ýagty. Täg asmany berep barýan howa ýollar döwrüň bagty. Türkmen howa ýollary gullugynyň agdy bir işgärlerine şöhret. Hormatly prezidentimiziň paratatly baş tutanlygyny ýurdumyzy dünýä derejesine ötürmek boýunça alınıp barlayan giň möçberli işleri Türkmenistanyň demir ýol ulaglary ministrliginiň, Türkmenistanyň deňiz we derýa ulaglary döwlet gullugynyň agdy bir işgärleri ulu goşantlaryny goşýarlar. Deňiz, derýa, demir ýollar, ak ýollar, täze ýüpek ýollar, dünýä bagyt ýollar, täzeçe birleşýär, täze barlar. Watan öňe barýa arkada bilen bedew watly täze şöhret şan bilen Arkada gülle diýär Türkmenistany täze ýollar ýurdun şöhrati şany bagtyýarlyk beýik işden desany watan öňe barýar arkada bilen bedew watly täze şöhret şan bilen berkarar döwletimiziň garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk bayramçylygyny Türkmenistanyň awtomobil ulaglary ministrliginiň işgärleri münasip zähmet sowgatlaryny besleýärler. Şungur hormatlanýan beren mertebeli prezidentimiziň saýasynda dawaral toýlanýan garaşsyzlyk bayramçylygynda ýurdumyzyň ary gatnaşyk ministrliginiň hemde Milli Kosmos Agentliginiň işgärleri asylly zähmet üstünlükler bilen geldiler. Ýurdumyzyň ary gatnaşyk gomnyň Milli Kosmos Agentliginiň işgärlerine şöhret. Kahraman arkadağımda şöhret. Garaşdyrlygymyzyň 26 ýyllyk bayramçylygyny ýurdumyzyň nebit gal toplumynyň işgärleri öňleriniň zähmet üstünlüklerini besleýärler. Baky bagtyýarlyk döwrüň tenaty, milletiň ykbaly halkyň tenaty, barka kuwatlanýan Türkmen binaty, nebit gally, bahar ýazly watanyna, tahabatly, arkadagly watanyna Kuwatlanýar barha milli tenagyt, Türkmen nebit gady, dünýä himayat, täze desgadar sarpmaz marat, nebit gady, bahar ýazly watanyna, tahabatly, arkadagly watanyna. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26 ýyllyk bayramçylygyna ýurdumyzyň energetika we jemaat hojalygy ministrlikleriniň agdy bir işgärleri özleriniň münasip zähmet sowgatlary bilen geldiler. Şu ýylda Aşgabat şäheriniň Abadan etrafynda Türkmenistanyň jemaat hojalygy institutynyň binalar toplumynyň ulanma bermegi, energetika pudugynyň kuwaty depkine kämilleşdirmegi berkarar döwletimizde ähli ulgamlaryň sağlaşyk ösürlýänliginiň aydın suutnamasıdır. Türkmen energetiklerine ve cemaat hojalygy işgärlerine şöhret.
çeşmeliğinin ani vatanına Sakavatlı arkadalı vatana Sakavatlı arkadalı vatana Arkadağımın bilin var yanıp gülür Şöhratlı gelcide nuran adama Bak bu sonucumu dine arkada bile Nur çeşmeliğinin ani vatana Sakavatlı arkadalı vatana Alkış ile şöhret ile arkana Garaşsız, bakı bir taraf Türkmenistan devletimide şöhrat. Bahtiyar Türkmen milletine şöhret. Kahraman arkadağımda şöhrat. Barha artya diyarda binaların hatarı kuruluşup ruvaşlanıp nurlanır vatanı Täze jaylar, binalar, bağtımızın baharı Garaşdyl Türkmenistan ösüşlerin yurdudur. Mehriban vatanımızda şadlık şovkunu belirleyen Garaşsızlık bayramçılığımızı Kuruluşuk ve Binagerlik Ministerliğinin Türkmen Avtoyollar Devlet Kanserinin adı bir işgärlerim özlerinin münasip dehmet sowgatlar bilen karşıladılar. Hormatly Prezidentimizin paratatly başçylygynda Aşgabat şäherini ösdürmegiň 15-nji tapkyrynda meden durmuş maksatly binalaryň, yurdumyzyň ähli wuraýatlaryna, döwrewap destalaryň, ýaşaýyş şaýlarynyň, täze ýollaryň ulanma bermegi Türkmenistan döwletimizi tarihi özgörüşlere betleýär. Bahtiyarlık döwründe diyarım şatlık şowkun arşdyňyny parlayan tuğumuz atya olsun. Kahraman arkadağı şöhret bolsun, şan bolsun. Bir taraf Türkmenistan bahtiyarlık yurdudur. Türkmen kuruluşçylaryna, binagerlerine ve avtomobil yolları işgärlerine şöhret. Gülle büsyen ediz vatanımıza şöhret. Arkada Prezidentimizde şöhret. Devlet bir karar bolanna, elime yollar açılya. Millet bahtiyar bolanna, iklimlara nur saçılya. Kamil Pehim paygat bilen, beyik ak yollar geçilye. Yurdumuzun bahtiyar halkına şöhret. Davarası ullan tutulyan baş bayramçılığımızı yurdumuzun bahtiyar nesilleri öllerinin coşkunlu çıkışları bilen vat bediyeler. Kahraman arkadağımızın parasatlı yol başçılığına bir taraf vatanımızın bahtiyar nesillerinin tağdın kemale gelmekleri, döwrewap bilim almakları uğruna tutumlu işler alınıp barılya. Gül vatanın boynuna durmuşumuz görkana, arkadağ sayasına yaynayarız erkana. Biz bahtiyar nesiller, bugünlerimiz kanatlı, sayanızda arkadağ, vatanımız şan şöhratlı. Öňe can watan, yurdumuz bedew basly. Biz
bagtyýar netiller. Öňe barýar, gaýratly. Edil watan gulatşa, bugün yürekler joşya. Halkymyzyň toýunyna şat netiller ýarşa. Vatanım bağlıyar, tekrarlar ilerler. Edip arkadağımız, yolumuz var bir karar. Akşamlardan var yarız, yürek yeriz kur yarı. Edip arkadağımız, canı gidip Vatanın şanına coşulaydım benim, bahtına balsağın koşulaydım benim. Karıştır yurdumda toylar tutuluyar benim, bahtiyar durmuş obalar katılıyar benim, bahtiyar durmuş obalar katılıyar benim. Ay dönün can dönün toylar tutuluyar benim, bugün karasılık toyun toyluyar benim. Liran, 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 can liran. Balkan dolu Türkmenin toyu bugün liran. Şanlı karıştırlığın toyu bugün liran. Yigitler toy şanına atlanıptır liran. Medeni mirasımın bir gülüdür liran. Şanlı vatan vasfanın billidir liran. Şanlı vatan vasfanın billidir liran. Aklı güller kalplara caydır bugün liran. Gül vatanın boynuna toydur bugün liran. Toy olsun diyarımda toy olsun. Yolduğunluk diyarda çaryandan mihman gelsin. Ey yarey, ey yarey. Diyarımda toy yarey. Ey yarey, ey yarey. Diyarımda toy yarey. Ey yarey, ey yarey. Diyarımda toy yarey. Araştırlık şanına diyarım.
26 yıllygyna şöhret. Garaşsyz, bakı bir taraf Türkmenistan döwletimde şöhret. Gahrman arkadamda şöhret. Şungur hormatlanyan beden mertebeli prezidentimiz. Ediz vatandaşlar, hormatly mehmanlar, Sagdynyň we ruhy berentiniň ýylyna bagtyar halkymyz mukaddes garaşdyrmyň 26 ýyllygyny uly şatlyk şowkun bilen belleýär. garaşsyz, hemişelik bitarap Türkmenistan döwletimiziň halkara awraýyny belende götermek, mehriban watanymyzy taryhy özgörüşleri beklemek uğrundaky belend maksatlaryny üçin bagtyar watandaşlarymyz, gahrman arkadagymyz size şäksiz alkışlar aýdýarlar. Şanyňyz sag, ömrüňiz uzak. Döwlet işleriňiz hemişe rowaj. Garaşdyrmyň 26 ýyllyk bayramçylygy kutlu bolsun. Arkada prezidentimiz. Garaşsyz Türkmenistan döwletimizde şöhret. Batyar halkymyza şöhret. Gahrman arkadagymyza şöhret. Soňra hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow watanymyzyň gorunma kuwatyny berkitmekde. Jemgyýetçilik tertibini howpsuzlygy üçin etmekde. Döwletimiziň we halkymyzyň öňünde bitiren aýratyn hyzmatlaryny gözüňe tutup, şeride mukaddes garaşdyrmyzyň 26 ýyllyk bayramçylygy münasibetde ýurdumyzyň har hukuk goraýjy darlarynyň ýol başlaryna Mälikguly Berdimuhammedow medalyny uşurdy. Hormatly Türkmenistanyň hökümetiniň agzalary, men ilk bilen sizi berkarar döwletimiziň biz üçin bir mukaddes, ýagny garaşsylyň hem 26 ýyllyk bayram bilen ýendirýär, gutlaýar. Siziň ähligiňe berk jan sağlygy, asuda hem bagtyar durmuşy, ata watanymyzyň undan belekde gülläp esmegi, merdana halkymyzyň bagtyar hem parahat durmuşda ýaşamy ugrunda alyp barýan jogapkar hem işlerini hem ol üstünlikleri arzu edýär. Men garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzyň goranmak, ukyň hem puturlandyrmakda, eýi ýarymyzda howpsuzlyk hem üpçün etmekde, jemgyýetçilik tertibini gorap saklamakda we jinaýatçylyga garşy görüşmekde bir kemsiz gulluk eden üçin döwletimiziň hem halkymyň öňünde hem bitiren aýratyn hyzmatlary üçin şeýle hem berkarar döwletimiň garaşsylygynyň 26 ýyllyk bayramy nasibetli sizi Mälikguly Berdimuhammedow medaly bilen sirgalamak barada karara geldim. Häzir men bir münasip bolan döwlet sirgalagyny hem höwes bilen gowşurjak. Men esasy ähliňizi bir döwlet sirgalagyny bilen hem gutlamak bilen elbetde siz ony münasip götürüň, koy bir sirlag sen ähliňizi hem ul üstünlikleri getirdin. Alyp barýan işleriňizde sen ähliňizi has hem mundan beýlek ruhlandyrsyn. Mehriban halkymyzyň we hem berkarar döwletimiň öňünde mundan ul işleri bitirip ada waraýyňyzyň we hem mertebeňiň has ýokary bolmagyny da hem galkandarsyn.
Hormatly Dowlat Hopuluk Geňeşiniň agzalary, men siziňle ahliňizde günüň ikinji ýarymynda harby gollukçylar hem hukuk gorajadarlygy işgärlerine bir münasip bolan dowlat ýerlerini dawaraly ýagdaýda hem gowşurmagy tawsirýar. Esasy sizi garaşlyk bayramynyň ende münasip bolan bir dowlat ýerlerini bilen gutlamak bilen ahliňizde bir alyp baran asyrly hem jogapkärli işleňizde bundan beri hem uly üstünlükleri arzu edýär. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen terkerde başdy. Mukaddes garaşdyrlamyň 26 ýyllyk bayramçylygy münasibetli ýurdumyzyň harby we hukuk goraja idaralarynyň ýol başlaryna Mäýälkuly Berdimuhammedow medalyny gowşurdy. Mäýlim bolşýaly ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna mühim ähmiýeti bolan şanly wakalaryň guramaçyk derejesiniň ýokary bolmagyny, bu urda alınıp balýan işleriň döwrüň talabyna laýyk derejede geçirilmegini mühim orna eleýän ýurdumyzyň harby we hukuk goraja idaralarynyň ähli düzümleri taryhy ähmiýeti bolan wakalary işiň gatnaşýarlar. Ýokary döwlet ýylygyna münasip bolan harby we hukuk goraja idaralarynyň ýol başlary mukaddes tuğy taqdim edip, watanymyza, halkymyza we hormatly prezidentimize weparlyk gasamyny ýerine getirdiler. Watanymyza ak ýürekden gulluk etjekdiklerini ananardylar. Döwrüň ruhyna we talabyna, çeýlik hem Türkmenistanyň harby doktrinasyndan gelip çykýan wezipeleri laýyk derejede gulluk etmek we bu ýurdaky halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek ugruna ähli zerur şertleriň düredilýänini aýdyp, harby we hukuk goraja idaralarynyň ýol başlary öz öňlerine durýan möhüm we ýören jogapkärlik wezipeleriň üstünlikli amala aşyrmak ugruna zerur tagallalaryny ýetjekdiklerini ananardylar. Gönnün göni döwlet başlarymyzyň tagallasy bilen harby ulgamda amala aşyrylýan giňmeçli özgertmeleriň üstünlikleri beslenmegi bu düzümleriň işiniň netijeli häsiýete iyi bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Şondukda şöhratly we edermen ata-babalarymyzyň asylly harby däplerini we ýörelgelerini münasip dowam edýän ýokary hünärli harby gullukçylar watansyjylyk ýörelgeleriniň iýiliklerini ösdürmek ugruna giňmeçli maksatnamalaryň işleri alyp barýarlar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen terkerde başdy. Harby we hukuk goraja idaralarynyň ýol başlaryny münasip bolan döwlet ýylyklary bilen ýene döwrgede gutlap, harby we hukuk goraja idaralarynyň öňünde durýan mühim wezipeleri çözmek işlerini ýören jogapkärçilikli we himmet tarapynysy çemeleşmegiň zerurdygyny öňçekdi. Hemde olaryň bu wagtda ähli tagallalaryny, ukyp başarlyklaryny, gaýrymajaqlyklaryny anan bildirdi we hemmelere üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçaka resminamlary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Mäýälkuly Berdimuhammedow medaly bilen syýlanmak hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Garaşsyz, hemişelik bitirip watanymyzyň goranmak ukybyny putulandyrmakda, howpsuzlygy öpçün etmekde, jemgyýetçilik tertibini gorap saklamakda we jenaýatçylyga garşy görüşmekde bir kemsiz gulluk edenliklerini, döwletimiziň we halkymyzyň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlaryny göz öňünde tutup, şeýlede Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26 ýyllyk bayramy münasibetli karar edýän. Ýurdumyzyň hukuk goraja we harby edaralarynyň şu ýol başlaryny Türkmenistanyň Mäýälkuly Berdimuhammedow medaly bilen syýlaglamaly. Türkmenistanyň goranmak ministri general polkovnik Ýaýlym Ýagmyrowyç Berdiýew, Türkmenistanyň içeri işler ministri polisiýanyň general maýory Iskenler Xannurdiýewiç Mulikowy, Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň başlygy serhet goşunlarynyň serkerde başçysy polkovnik Begenç Ataýewiç Gunnogduýew, Türkmenistanyň ýokary kadiýetiniň başlygy 3-nji hünär derejeli Gylyçmurat Hallyýew, Türkmenistanyň baş prokurory, Ýustisiýanyň uly geňeşçisi Batyr Taganyç Attaýew, Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri polkovnik Döwrangelli Garyagdyýewiç Bayramow, Türkmenistanyň döwlet gumruk gullugynyň başlygy podpolkovnik Atadurdy Ataberdiýewiç Osmanow, Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy polkovnik Meylis Orazmuradowyç Nobatow, Türkmenistanyň ykdysady jinaýatlere garşy görüşmek baradaky döwlet gullugynyň direktory polkovnik Mehmetxan Berdimuradowyç Çakyýew, Türkmenistanyň adalet ministri, Ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi Begmurat Rahmanoğluwyç Muhammedow. Prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyna Türkmenistanyň prokuraturasy hakyna Türkmenistanyň kanunyň 16-njy maddasyna laýyklykda
karar edýän. Birinji derejeli jurist Begmurat Nurýagdyýew Garryby Daşow welaýatynyň prokurory wezipesine belläp, ony Daşow welaýatynyň Daşow şäheriniň prokurory wezipesinden boşatmaly. Ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi Melis Recep Turdyýew Atagirliýew Daşow welaýatynyň prokurory wezipesinden boşatmaly. Birinji derejeli jurist Allanazar Anna Muhammedoviç Gulyýew Mara welaýatynyň prokurory wezipesinden boşatmaly. Türkmenistanyň kaziýetleriniň kadylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyny. Kaziýet hakynyky Türkmenistanyň kanunynyň 43-nji, 54-nji we 56-njy maddalaryna laýyklykda karar edýän. Aman Leylewich Gökçevi Türkmenistanyň ýokary kaziýetiniň başlygynyň ornwasyry wezipesine belläp, Türkmenistanyň ýokary kaziýetiniň prezidiumynyň düzümine girdimeli we ony Lebap welaýat kaziýetiniň başlygynyň ornwasyry wezipesinden boşatmaly. Nazar Seyit Maravayev ygtyýarlyklarynyň möhletiniň tamamlananyny sebäpli Türkmenistanyň arbitraj kaziýetiniň kadysy wezipesinden boşatmaly. Murat Ulugowicz Muradow ygtyýarlyklarynyň möhletiniň tamamlananyny sebäpli Ahal welaýatynyň Tejen etrap şäher kaziýetiniň kadysy wezipesinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçläriniň belent serkerdebaşy Gurbanoguly Berdimuhammedow. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň adyna garaşsyzlygyň 26 ýyllyk münasibetli gelen gutluglary bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjak gutlugymyzda şeýle diýilýär. Onuň alhedreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoguly Berdimuhammedow. Siziň alhedretiňiz. Garaşsyzlyk güni münasibetli siziň alhedretiňizde Türkmenistan hökümetine we halkyna tüýsürekden çykýan gutluglary beýan etmäge şatdyryn. Biz durnukda eýýamda ýaşaýas. Men ýyly tutuş dünýäde parahatçylyga çağırış hakynaky çykyş bilen başladym. Biziň adamzat üçin ähli tagallalarymyz mertebe we adalatlyk, ösüş hemem rowaşlyk buluň ählisi parahatçylyga baglydyr. Bizi baglanşdyrýan bu gymmatlyklar Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyna berkidilendir. Bütün dünýäde gapma garşylyklaryň ösýän döwrüni hut Birleşen Milletler Guramasynyň sağlaşygy umumy işimizi puhtulandyrýar we umumy meýillerimizi tasdikleýär. Parahatçylygy, ähli bu ösüş we adam hukuklaryny öpçün etmek boýunça bilelikdäki tagallalarymyzy ösdürmek maksady bilen Birleşen Milletler Guramasynyň has berk düzümini döretmekde siziň ýurduňyzyň içiniň gatnaşmagyny hemem goşundyny bil baglaýan. Siziň alhedretiňiz size tüýsürekden hormat goýanyň maradaky ynanyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Antonio Guterres, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary. Boğutluğda şeýle setirleri var. Onun alhedreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, Amerikan halkynyň adyndan ýurduňyzyň garaşsyzlyk gününiň 27-nji oktýabrda bayram edilmegi münasibetli size hemem Türkmenistanyň halkyna iň gowy arzuwlarymy beýan etmäge ruhsat ediň. Goloyda Las Vegas'ta bolan pajigaly ýagdaý sebäpli iýeren gynanç hatyňyz üçin size hoşallyk bildirmek isleýän. Soňky çeyrek asyryň dowamyny biziň ýurtlarymyz Merkezi Aziýada we tutuş sebäpde parahatçylyk, durnuklyk hemem rowaşlyk işini ilerletmegiň bähwidine hyzmatdaşlyk etdiler. Men Owganstanyň insanperwer we düzümleýin ösüşi wagtda möhüm goşundy. Hemem gollaw üçin Türkmenistany tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Hemem Türkmenistanyň halkara sport ýarşlary arkaly ýurtlaryň arasyndaky dostlyk gatnaşyklaryny puhtulandyrmak boýunça tagallalaryna ýokary baha berýän. Siziň ýurduňyzyň öz garaşsyzlygynyň nowatdaky çäregine gadam basmagy münasibetli gelin ýene-de ýurtlarymyzyň raýatlarynyň hemem olaň ýaşaýan dünýäsiniň raýatlarynyň ýaşaş durmuş derejesini gowlandyrmagy agrarlydygymyzy tasdiklaýan. Men geljegi uny bilen garaýan şonu ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklar hasam berkär. Hormatlamak bilen Donald Trump, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti. Boğutluğda şeýle diýilýär. Onuň alhedreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoguly Melikgulyewich, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26 ýyllyk münasibetli size we siziň üstüňiz bilen dogonluk türkmen halkyny Özbegistanyň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan tüýsürekden gutlamak menne ägirt uly kanatlanma döredýär. Garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistan uly üstünlikleri eýe boldy. Siziň parasatly ýollaşlaryňyzda ýurtda giň möçürli, dörejlikli işler amal aşyrylýar. Döwre we senagat we düzümleýin deshalar gurulýar. Halkyň durmuş derejesi hasam ýokurly.
törenýär. Döwletiň halkara giňişligine agraýy barha artýar. Bilelikdäki tagallalar netijesinde biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky däp bolan ysnyşykly we hoşniýetli goňşuçuluk gatnaşyklarynyň strategik hyzmatdaşlygyň derejesini çuňur kanatlanmak bilen belleýär. Suwda iqtisady, ulug aragnaşyk, insanperwer we beýlek ulgamlarda gatnaşyklary giňelýär. Köp ugurly özbek türkmen hyzmatdaşlarynyň munun beýlegim çuňlaşdyrmagynyň ýurtlarymyzyň rowaşlanmagyna, sebitde parahatçylygyň we durnuklygyň puwtulandyrmagyna ýardam etjekdigine inanýan. Hormatly Gurbanuly Melikulewiç, size tüýsürekden berk jan saglyk, awadançylyk we üstünlük Türkmenistanyň dogonluk halkyny bolsa, parahatçylyk, ösüş hemem rowaşlyk ardy edýän. Çuňur hormatlamak bilen Şawkat Mirziýoýew, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti. Boğutlukda şeýle sözler bar. Onuň alkedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Melikulewiç, Türkmenistanyň milli bayramy, garaşsyzlyk güni münasibetli öz adymdan we Azerbaýjan halkynyň adyndan size hemem siziň üstüňiz bilen ähli türkmen halkyny tüýsürekden utlaýan. Azerbaýjana we Türkmenistana taryhyň dowamyny kemale gelen dostlukly, hoşniýetli goňşuluk gatnaşyklary baglanşdyrýar. Berk esasy guralan döwletara gatnaşyklarymyzyň, özara bähketli hyzmatdaşlygymyzyň geljekde de halklarymyzyň awadançylygyna hyzmat etjekdigine inanýan. Şu ajaýyp günnesinde berk jan saglyk we üstünlükler Türkmenistanyň dogonluk halkyna bolsa, parahatçylyk hemem rowaşlyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Boğutlukda şeýle setirler bar. Onuň alkedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Melikulewiç, Ukrainanyň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan size we siziň üstüňiz bilen tutuş türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni bilen gutlamagy ruhsat ediň. Ýurduň syýasy we ykdysady özgertmeler ýoly bilen önämli öňe gitmegi, hemem oýlanşykly daşary syýasat beterip Türkmenistana uly halkara agryny getirdi. Dostluk we özara anaşmak ýürelgilerini esaslanýan Ukrain türkmen gatnaşyklarynyň ýurtlarymyzyň hemem halklarymyzyň awadançylygynyň bähwidine munun beýlegim puwtulandyryljakdygyna inanýan. Pursatdan peýdalanyp, hormatly Gurbanuly Melikulewiç, size berk jan saglyk, awadançylyk, jogapkärlik döwlet işiňizde üstünlük Türkmenistanyň dostlukly halkyny bolsa, parahatçylyk, awadançylyk we rowaşlyk ardy edýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Pyotr Poroshenko, Ukrainanyň prezidenti. Boğutlukda şeýle diýilýär, onuň alkedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň alkediretiňizi we türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26 ýyllygy bilen tüýsürekden utlaýan. İran Islam Respublikasy hemişe Türkmenistan bilen dostlugy wagpaly bolup gelýär. Geljekde de bu dostluk hasym berkidiler. Türkmenistan biziň üçin oňat goňşy we ygtybarly hyzmatdaş bolup durýar. Biz ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň puwtulandyryljakdygyny we rowaşlanjakdygyny inanýar. Beýik bir bardan siziň alkediretiňizde berk jan saglyk we üstünlük Türkmenistanyň dostlukly hemem dogonluk halkyny bolsa, bagyt we rowaşlyk ardy edýän. Hasan Ruhani, İran Islam Respublikasynyň prezidenti. Boğutlukda şeýle setirler bar. Onuň alkedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli siziň alkediretiňizde mähirli gutluklarymy hemem tüýsürekden çykýan arzuwlarymy beýan etmäge şatdyryn. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, Iragyň hökümetiniň we halkynyň iki dostlukly halkyň bähkidine Irak türkmen gatnaşyklaryny ösdürmäge ıgrarlydygyny tasdiklamak isleýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Fuat Masum, Irak Respublikasynyň prezidenti. Boğutlukda şeýle sözler bar. Onuň alkedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Ýurduňyzyň 26 ýyllygy münasibetli siziň alkediretiňizde we dostlukly türkmen halkyna mähirli gutluklarymy iýermäge ören şatdyryn. Şeýlede sizden Türkmenistanyň halkyna Birleşen Arap Emirlikleriniň halkynyň şu münasibetli şatlygyny paýlaşýanlygyny ýetirmäge haýyş edýän. Siziň alkediretiňizde berk jan saglyk, bagyt hemem üstünlük dostlukly türkmen halkyna awadançylyk we rowaşlyk ardy edýän. Meniň iň gowy gutluklarymy hemem dostlukly Hormuz sarpawarydaky ynanyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Halifa bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti. Boğutlukda şeýle diýilýär, onuň alkedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow.
Cenab Prezident. Türkmenistan'ın garaşsızlık gününün bayram edilmegi münasibetli Aljerin halkynyň adynan wagt öz adymdan sizin alhederetiňizde mähirli gutluklarymy hemem dostlukly türkmen halkyna rowaşlyk we ösüş baradaky iň gowy arzuwlarymy ýollamagy şartlaryn Pursatdan peýdalanyp dogonluk ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary ösürmäge, iki halkyň awadançylygynyň bähidine sizin bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygymy ýene-de bir gezek tasdiklaýan Cenab Prezident, siz tüýsürekden hormat goýýanyň maradaky ynandyrmalarym kabul etmeňizi haýyş edýän Abdulaziz Bouteflika, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlugda şeýle sözler bar. Onuň alhedereti Türkmenistanyň prezidenti Dogonum Gurbanoğlu Berdimuhammedowa. Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň bayram edilmegi münasibetli Palestina döwletiniň hökümetiniň halkynyň adynan wagt öz adymdan sizin alhederetiňizde tüýsürekden gutlaýan hemem sizin ýurduňyzda we türkmen halkyna awadançylyk we rowaşlyk arzuw edýän biziň ýurtlarymyzy we halklarymyzy baglanşdyrýan dogonluk gatnaşyklarymyza buýsunjymy hemem iki taraplyň hyzmatdaşlygy munun beýlen puxtalandyrmagy agrarlydygymy beýan edýän size berkjan saglyk bagyt we üstünlük arzuw edýän goý Allah Taala size öz penasynda aman saklasyn. Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Boğazlı'da şeýle setirler var. Onuň alhedereti Türkmenistanyň prezidenti Cenab Gurbanoğlu Berdimuhammedowa. Sizin alhederetiňiz Türkmenistanyň garaşsyzlyk gün münasibetli Liwanyň halkynyň adynan wagt öz adymdan sizin alhederetiňizde tüýsürekden gutlaýan. Sizin alhederetiňizde bagyt we üstünlük Türkmenistanyň halkyna bolsa munun beýlägen bir waşlyk hemem awadançylyk arzuw edýän General Michel Aoun, Liwan Respublikasynyň prezidenti. Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlady. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň tawşyry boýunça baş bayram bolan mukaddes garaşlymyň 26 ýyllyk şanly senesi münasibetli watan gorowçylaryny har wekuk goraýjydarlarynyň işgärlerini, döwlet sylaklaryny Mälik Guly Berdimuhammedow medalyny gowşurmak, olary nowatdaky harby atlary dakmak dawarat boldy. Türkmenistanyň Gorunluk Ministrliginiň merkezi serkerdeler öýünde geçirilen dawara ýurdumyzyň döwlet senatynyň ýanglanmagy bilen başlandy. Bu ýerde Türkmenistanyň ýararly güýçleriniň bilen serkerde başlygynyň tawşyrygy boýunça döwletimiziň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 26 ýyllyk bayram münasibetli edil watanymyzyň garaşsyzlygyny we öz ygtyýarlygyny puturlandyrmagy, ýurdumyzyň gorunmak ukybyny berkitmäge münasip goşan harby gullukçylary döwlet sylaklaryny we nowatdaky harby atlaryny dakmak dawarasy boldy. Davranyň barşynda Türkmenistanyň mejlisiniň Kady kanunçylyk barada komitetiniň başlygy Mayor Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Mälik Guly Berdimuhammedow medali bilen sylaklamak we nowatdaky podpolkovnik harby adyny dakmak hakyndaky Türkmenistanyň mejlisiniň karary golly. Ýoldaş minister Mayor Berdimuhammedow döwlet sylagyny hem de nowatdaky harby adyny almana geldim. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk edýär. Salamu aleykum hormatly adamlar. Men Serdar Berdimuhammedow. Men sizi ezil watanymyzyň garaşsyzlygynyň 26 ýyllyk bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Sizin akliňizde berk jan saglygyny, maskala awadançylygyny we işiňizde uly üstünlikleri arzuw edýär. Şol meniň durmuşymda ören şatlykly gün. Sebäbi men mukaddes garaşsyzlygymyzyň bayramy münasibetli atam Mälik Guly Berdimuhammedowyň adyny öterýän medala münasip boldum. Bu ýokary döwlet sylagy üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Meniň atam ezil watanymyza hyzmat etmegi,
bir karar devletimizin güllap ösmeginin hatirasyna pek zahmet çekmegiň, ak yürekliligiň we halallygyň aýdyň nusgasyna öwrüldi. Onun durmuşy biziň ählimiz üçin görelle mektebdir. Men Mälikuli Berdimuhammedow medalyna münasip bolmagyma çäksiz buýsanýarym. Şu davaral pursatda garasyl watanma, merdana halkyma wepaly bolup ak yürekden hyzmat etmäge borçlanýarym. Men bu ýokary döwlet syýlagy hemde nowatdaky harwadyň dakylmak üçin ýene-de bir gerek minnetdarlyk bildirýär. Hormatly watan goragçylary, sözümiň ahirinde sizi mukaddes garaşsyzlyk bayramy, şeýle hem münasip bolan döwlet syýlagylaryny bilen ýene-de bir gerek tüýsürekden gutlaýarym. Sizin eziz vatanmyza, merdana halkymyza we Türkmenistanyň prezidentine ak yürekden hyzmat edip, täze syýlaglara münasip bolup, mundan hem uly üstünlikler gazanmagyňyzy arzu edýär. Çok sağ olun. Soňra bir ýerde has tapawutlaryň harby gullukçylary ýokary döwlet syýlaglaryny gowşurmak we nowatdaky harby atlaryny dakmakda barasy dowam etdi. Günden-güni ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaryň tagallasy bilen harby ulgamda amala aşyrlayan giňmeçleri özgörtmeleriň üstünlikleri beslenmegi, bu düzümleriň işiniň netijeli häsiýeti iyi bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Şundukda şöhratly we edermen ata-babalarymyzyň atylly harby däplerini we ýürelgelerini münasip dowam edýän ýokary hünärli harby gullukçylar watansyjylyk ýürelgeleriniň iýigderli ösdirilmegi ugruna giňmeçerli maksatnamalaryň işleri alyp barýarlar. Şunun bilen baglykda harby gullukçylaryň gulluk we ýaşaýyş şertleriniň iýigderli gowlandyrylmagy, bu düzümleriň maddi enjamyn binýadynyň pugturlandyrylmagy we şahsy düzümleriň hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagy ugruna maksatnamalaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Ýokary döwlet syýlaglaryna we nowatdaky harby atlara münasip bolan harby gullukçylar ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlygyny, watan öňünde bitiren hyzmatlar üçin berilen ýokary baha tüýsürekden hoşallyk bildirip, öňde durýan möhüm hemde jogapkärlik wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek ugruna mehriban watanymyza we halkymyza ähli güýç gaýratlaryny gaýgyrman wepaly gulluk etjekdiklerini ananlardylar. Yurdumyzyň beýleki harby hukuk goraýjydarlaryna da garaşdyrmyzyň şany 26 ýyllyk bayramy münasibetli döwlet syýlaglaryny Mälikuli Berdimuhammedow medalyny gowşurmak we olary nowatdaky harby atlary dakmak dawarlary boldy. Geçirilen bu çärelerde çyksadanlar öýleriniň işine berilen bak üçin döwlet başlarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Şeýle ähli düzümleriň maddi enjamlaryň binýadynyň pugturlandyrylmagyna, harby hukuk goraýjydarlarynyň işini kämilleşdirmegine, harby gullukçylar we olaryň maşgal agdalary üçin amatly şertleriň dördülmegine iýdigderli verilýänligi belli. Ýokary döwlet syýlaglaryny bu nowatdaky harby atlara münasip bolanlar ýurdumyzda parahatçylygyň, afuwdalygyň tertipdildiginiň berkidilmegi, jenaçylyga garşy netijeli görüş alyp barmak ugruna ähli werur taýlalaryny etjekdiklerini aýdyp, bu wagtda öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçiriljekdigini ananlardylar. Döwür wagt derizde gulluk etmek we harby hukuk goraýjy düzümleriň işini kämilleşdirmek ugruna hemde bu düzümleriň maddi enjamlaryň binýadynyň iýdigderli berkidilmegi wagtda döwlet derejesinde alad edilýänligini belläp, harby gullukçylar munyň üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň beren terkerde başlaýan goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedow tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýurdumyzyň gorunma kuwatyny berkitmekde, jemgyýetçilik tertibini hemde howpsuzlygy üçin etmekde, şeýle-de döwletimiziň, halkymyzyň öňüne bitiren hyzmatlary we köp ýyllaryň dowamyndaky halal, wepaly gulluklar gözüňe tutulyp, şeýle-de mukaddes garaşdyrmyzyň 26 ýyllyk münasibetli ýokary döwlet syýlaglaryny we nowatdaky harby atlara münasip bolanlar özlerini bildirilen hormaty sawwarsyn aýtdylar. Şeýle-de olar Türkmenistanyň mukaddes tuğuny taqdim edip, watançylyk kasamyny ýerine ýetirdiler. Mälim bolýar ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşynyň möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň guramaçylyk derejesiniň ýokary bolmagyna bu ugrda alınıp barýan işleriň döwrüň tarabyna laýyk derejede geçirilmegine möhüm orny elýän. Ýurdumyzyň harby hukuk goraýjydarlarynyň ähli düzümleri taryhy ähmiýeti bolan wakalara işiň atnaşýarlar. Olaryň birleşen taýlasy bilen ýurdumyzy afuwdalyk ýörelgeleri, jemgyýetçilik tertibi putulandyr
öldürilýär we ählimi muhowpsuzlyk öpçün edilýär. Munyň özi tutuşluguna goranmak kiýasetine ýa bolan Türkmenistanyň harby doktrinasynyň üstünlikli durmuşy geçirilýäniginiň nowatdaky suwtnamasydyr. Şunyň bilen maglykda harby gullukçylaryň gulluk we ýaşaýyş şertleriniň ýygyderlik gowlandyrylmagy, bu dödümleriň maddi enjamlaryň binýadynyň puturlandyrylmagy we şahsy dödümleriň künär derejesiniň ýoklanmagy uğruna makfatnamalaryň şäherleriň durmuşy geçirilýär. Hafta pawutlanyp döwlet sylaklaryna we nowatdaky harbatlara münasip bolanlar mundan beýlägem ýurdumyzda asudalygyň mukaddes çäklerimiziň elle girmeselliginiň üpçün edilmegi uğruna mundan beýlägem tagallar çekdiklerini inanyrdylar. Düýün toýlary ölçýän hemişelik beýtarap diýarymyzyň ähli kunjugunu baky berkarar döwletimiziň baş bayramy Türkmenistanyň garaşsylygynyň şanly 26 ýyllyk toýy dawraly ýagdaýda bellenip geçirildi. Ýurdumyzyň ähli ýerlerini mukaddes garaşsylygynda başlanyp geçirilen aýdyň sazly şäherler bagtyar raýatlarymyzyň ata watanymyzda gahrman arkadamyda bolan beýmeşhur buýsonjunyň çäksiz söýgüsiniň aýdyň ýüze çykmasyna urildi. Ahal welaýatyna garaşdyrmanyň şany 26 ýyllygyna başlanyp günüň ertekerinden bagdalgalan şowkuny şäherler bayramçylyk ýürüýüşle maşandy. Bu ýürüýüş illeşmeden garaşsyz baky we tarap ata watanymyza, hormat prezidentimize berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanasyna söýgüleriniň hemişe eýsilmezdiginiň ýene bir aýdyň nyşany boldy. Soňra welaýat ýakynlygynyň welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň hemde welaýat medeniýet we baş bilim müdürlikleriniň guramagyna geçirilen welaýat derejesindäki dawra ýa-ni şeýlerin mukaddeslik meýdançylygyna dowam etdi. Bu çäre ýurdumynyň döwlet finansanyň ýerine ýetilmegi mukaddes ýaşyl tugumyzyň al asmana galdyrylmagyna maşandy. Bu ýerde hatara dikilen aýylaryň ýanyna setaran atylan toý gadanlaryny öz kärlerini ussat aşbelleriň milli tagamlar biçişleri, gyýdgenleriň unaş ketip ondan daatly toý naharlaryny taýýarlaýşlary, gyýlaryň üýüşip ümed etsulyny bir zaýdyşlary, zamanamyzyň bagtyar ýaşlarynyň hiňliklerde baat bilen asmana uçuşlary, dawranyň hem oňa gelen ýyleşmeden bugunky bayramçylyk ruhuny, şeýlede şatlygyny has belende götürdi. Bayramçylyk dawrasyna welaýatyň ähli şäherdir etraplarynyň gelen aýdymsaz we tansopolunyň hemde milli sungatymynyň körpe muşdoklarynyň çykyşlaryna giň germerli. Olaryň belen joşun hem ussatlyklary ýerine ýetiren aýdymsazlardyr tanslaryna beýik garaşsylygymyz, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanasy, hormat prezidentimiziň amala aşyrýan ýyl ýurt umumy adamzat bähwetli insanperwer işleri halkymyzyň ruhy galkynşy çeper beýan tapdy. Folklor toparlanan çıkışlarına olsa Türkmen halkının qararsız erkin döwlet gurmak barada asırlar boyu edip gelen pek arzuwlarynyň usal bolşy hem de bagtyar zamanamyz şeper kesipleriniň üstü bilen beýan edildi. Dawarda welaýatyň sport barada komitetiniň guramagyna sportyň dürli gönüşleri boýunça geçirilen ýaşlarym köp tomoşaçyly boldy. Bu ýerde toý dawarasy münasibetli sewda satuw şeýlede beýleki sergilerim boldy. Şany garaşdyrmanyň 26 ýyllyk toýuna bagşlanyp tejine etrap kärdişe kılıçlary etrap medeniýet bölümi we etrap ýaşlar gurama tarapyndan garaşsyzlyk aýdymym dilimde dessanymdyr, şat saýrakly, gülmelekli köňülle bossanymdyr diýen atylan geçirilen dawra ýyleşmeden ajaýyp döwrümde şany garaşdyrmada bolan buýsonjuny belende götürdi. Ýurt garaşdyrmanyň şany 26 ýyllyk münasibetli ahal welaýat ýakynlygynyň guramagyna Göktepe etrawynyň azgan şäherçetiniň Mälikguly Berdimuhammedow adanyky medeniýet köşküniň öňü, jan watanym Türkmenistan ýene atylan geçirilen dawranyň hem merekesi has uly boldy. Bu ýerde medeniýet bolsun ot ussatlarynyň aýdymsaz çykyşlaryna giň germerli. Mukaddes ýurt garaşdyrlygymyzyň şanly 26 ýyllyk bayramynyň däwreleri Balkyn welaýatynyň ähli kunjugunda baý many mazmuny wetlendi. Bayramçylyk däwretining başy welaýat merkezinden badalgalan toý ýürüýüşi bilen başlandy. Welaýat merkezi Balkyn hawa şäherindäki baş baýdak meýdançasyna belenten tutulan däwrede garaşdyrlyk, berkararlyk mukamy, güller açýar arka dagy mekany diýilip atlandyryldy. Bu ýerde ersäher bilen belenten ýanglanan döwlet senamyzyň buýsonçly mukamatyna erkana patyrda ýaşyl tugmyz alasmana galdyryldy. Bu ýa-ni çykyşlarda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň paýhatly başçylygyny tutuş ýurdumyzda bolup geçýän ägirt uly taryhy özgörtmeler, gadanylýan belen sepkitler, gün saýyn dowama tapýan täze başlyklar döwründe buýsonçly söhbetler edildi. Balkyn welaýat döwlet drama teatriniň artistleriniň baky berkararlygymyza bagyşlanan sahna eserlerim däwre gatnaşylan kalplaryna ýatdan çykmajak pursatlar döretdi. Täsirli şowhunly geçen däwrede welaýatyň medeniýeti
sunut ustatlary, ýokary ýörüýte we orta hünäri okuw mekdepleriniň talip ýaşlary özleriniň şowkuly çykyşlary bilen bayra geleniň ruhuny hasam belende ötürdüler. Dürli dörüjlük toporlarynyň joşguly çykyşlary estrada aýdymçylarynyň başı sadanalan beýik garaşdyrlygymyň taýdat eşetlerini, bagtyarlyk döwrümüziň belent ösüşlerini hemem melelizirmiziň bütün elim içre meşhur bolan eýert uly işlerini, ruhuly durmuşymyzy wat beden şerini owadlary çar tarapa ýaňsally. Dawaranyň dowamyny ustatlyk bilen ýerine ýetirilen her biri buýsunçly çykyş ýerleşlerimiziň berkarar watanymyza, gahrman arka dağımyza, bagtyarlyk döwrümizde bolan biýmeçör söýgü buýsunçynyň aýdyň beýanyna urildi. Balkyn vilayet we Balkyn we şäher häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň, vilayet medeniýet müdürlüğiniň, vilayet taryhy we kanawrunç muzeýiniň öňünde guran dawaratym beýik garaşdyrlygymyza başlanan bayramçylyk çäreleriniň üstüne ýetirdi. Uly ruhlantyga betlenen dawarada vilayetin başy sadanalary, estrada aýdymçylardyr çeper köçüňler çykyş edip toý mehellesine ruhul lezzet paýladylar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ösüşleriniň ruhlanyň medeniýet usunuty işgärleri, talip ýaşlar şanly garaşdyrlygymyzyň baky betarapligymyzyň dost dogullygyň tarepini ýetirdiler. Vilayetin Serdar etrawyna we Serdar şäherine de bayramçylyk dawralary döwrüwap derejede geçdi. Ýanglanan döwrüwap aýdym saatlarda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň şanly bayramçylygyň hemem millilizirmiziň el-ýurt bähkitli halkary ähmetli beýik işleriniň wasp edildi. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 26 ýyllyk bayramçylygy daşady welaýatyna köp sany çärelerin geçirilmegi bilen häsletdendi. Welaýat hem şäher häkimlikleriniň guramagyna geçirilýän bayramçylyk çäreleri ýerseherden toý ýürüýüşi bilen başlandy. Ýürüýüşe gatnaşanlar şäherdäki baş waýdak meýdançasyna geldiler. Bu ýerde döwlet senamynyň ýaňlanmagy bilen gararsyz baky tarap Türkmenistan diýarymyzyň ýaşyl tuğuny alasmana gallarmak dawarat boldy. Şany senanyň sadanyň ruhlantylygyna bellenşi aýratyn ýokary ruhlantylyga beslendi. Dawarada halkymyzyň şöhratly geçmişi bagtyar şuwuny bilen münasip utgoşdurly. Çar tarapa gözellik ajaýyp öwüşün merýän meýdançada şuwunyň ýagtydyr, ertiriň nurdur, gararsyz hem baky tarap ýurdum diýilip atlandyrylan aýdym sada dawaralar ýaýwananyrly. Welaýatyň medeniýet we sunugat işgärleriniň aýdymça sadanalarynyň tans dörejlik toporlarynyň talipleriniň çykyşlary çar tarapa lezzet paýlady. Şol çykyşlarda gararsyz baky we tarap Türkmenistan diýarymyzyň ada awraýyny şan şöhratyny dünýä dollaryň hormat prezidentimiň beýik işleri, ady elime dolan türkmeniň mukaddes gözellikleri, eşleti durmuşymyz uzak wagtlap basp edildi. Soňra bayramçylyk dawratyna atnaşýan adamlar toý ýürüýüşi bilen ruhyat köşküne tarap ugraldylar. Bu ýerde ýürekde joşunum dilli desanym gararsyz we tarap Türkmenistanym diýilip atlandyrylan bayramçylyk dawralary diýsem täsirli boldy. Vilayet we şäher häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň medeniýet müdürlüğiniň guramanyna geçirilen bu dawara vilayetin ähli kunjoklaryndan gelen ýüregi joşuny rahatlanmada gatnaşyp ýanglanan aýdym saatlardan ýerine ýetirilen tanslardan ruhly lezzet aldylar. Bayramçylyk görnüşleri alasmana parlayan ýaşyl tuğumyz bagtyar rahatlanmagyň şatlyk şowkuny çar tarapyň gözelligini artyrdy hemde hormat prezidentimiň peşkeşlerinden esletip durmuşynyň beýanyna urly. Welaýatyň medeniýet we sunugat ustatlarynyň ýaş ýerine ýetirjileriniň tans halk dörejili toporlarynyň çykyşlaryna ulorun berli. Şol çykyşlar täzeçiligi we täsirligi bilen tapatlandy. Ýerine ýetirilen aýdym saatlarda joşuny tanslarda dünýäni haýrana goýan gararsyz baky we tarap Türkmenistanyň beýik ösüşleri hormat prezidentimiň mehriban halkyna peşkeş bilen bagtyarlyk döwrü wasp edildi. Käderşä Kyrgyzstanyň vilayet birleşmesiniň Demokratik Partiýasynyň vilayet komitetiniň ýaşlyk olmasynyň vilayet geňeşiniň guramaklaryna daşawy şäherine geçirilen bayramçylyk çäreleri şany garaşdyrmynyň 26 ýyllyk toýy münasibetli gurulýan dawralaryň üstüne ýetirdi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhyna laýykly gurulan dawralarda medeniýet we sunugat işgärleriniň çykyşlary belentden ýanglandy. Ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 26 ýyllyk toýuna bagyşlanan dawaralary ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da ajaýyp toý libasyna betlenen Türkmenawa şäheriniň baş baýdak meýdançasyna ir-seherden döwlet senatynyň ýanglanmagyny, Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň dawarly ýagdaýda arşa galdyrylmagy bilen başlandy. Welaýat we Türkmenawa şäher häkimlikleri, Demokratik we Agrar partiýalarynyň welaýat komitetleri, kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesi, ýaşlar guramasynyň welaýat geňeşi, şeýle-de welaýat baş bilim, saglyk goruş, medeniýet müdürlükleri tarapyndan
olan bu tutumlu çärede vilayatyň medeniýet we sanat ustaatlarynyň ýokary ruhlanlygy betlenen çykyşlaryna giň germerli. Vilayat medeniýet müdürlüğiniň we çağlar tasdörüjülük toparlarynyň milli buýsunjymyzyň beýanyna öwrülen joşuly çykyşlary vilayatyň tanymaly aýdymçylary bilen bilelikde Lewawyň ýürüýte sanat mekdebiniň zekinli aýdymçylarynyň ýerine ýetiren gahrman arkadağymyzyň mukaddes ýürelgeleri, şanly garaşsyzlyk, watan berkararlygy, milletiň bagtyarlygy baradaky ajaýyp aýdymlary bu ýere ýygnalan kalbyna nur çaýyp, olurdy ýatdan çykmajak tesirleri galyrdy. Soňra garaşdyrylmyzyň 26 ýyllyk toýuna başlanan dawara Türkmenawa şäheriniň iň gözel künjekleriniň biri bolan betaraplyk delegasiýasynyňki Durnagöz köýüniň boýunda dowam etdirildi. Bu ýerde welaýatyň ähli etrapdyr şäherlerinden gelen usat aýdymçylaryň tanymal tans we folklor toparlarynyň gatnaşmaklaryna ýeňlendirilýän tutumly bayramçylyk dawarasy şanly toýuň bedegine urildi. Dawara gatnaşýan bagtyar raýatlarymyzyň el çarpyşmalary bilen garşylanan aýdymlaryny bagtyar zamanamyzyň badalgasy bolan mukaddes garaşsyzlyk, hormatly prezidentimizin dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edilýän başlanýşlary wasp edildi. Çağlar we ulular dörüjülük toparlarynyň joşun bilen ýerine ýetiren tanslary, merdany pederlerimiziň paýhatyndan milli däplerimizden gözbaş alýan, eşerti zamanamyzyň belent ruhy bilen sazlaşýan folklor çykyşlary bayramçylyk dawratyna gatnaşylan kalbyna şatlyk paýlady. Vilayatyň Saýat, Sakar, Hojama, Serdarabad, Garaşsyzlyk, Garabekowl, Beýik Türkmenbaş adynaky Atamrat, Döwletli, Birata, Halaç, Farap, Köýtünnaň we Galkynş etrap, Magdanly, Seydi Şäher häkimlikleriniň, Kärdeşler arkalaşlarynyň etrap birleşmeleriniň, Ýaşlar guramasynyň etrap geňeşleriniň hemem medeniýet bölümleriniň guramaklaryna garaşdyrylmyzyň 26 ýyllyk şanly bayramçylyk münasibetli geçirilen dawaralaryň ýokary ruhlanlygy tesirli bilen tapawutlandy. Mar welaýatynyň mähli künjeklerini beýik garaşsyzlamadyň şany 26 ýylygynyň tutumly toý dawaralary gurşap aldy. Hemişeli garaşsyzlamadyň göwün göterji şany bayramçylygynyň dawaralary ýer täherden oňa atnaşylaryň toý ýürüýüşine başlandy. Bayramçylyk ýürüýüşine atnaşylaryň göz ýetmesini uzalyp gidýän akymy daşdawra we aýratyn şatlyk şowkun paýlap welaýat merkezi marşegeriniň iň bir gözel künjegindäki baş baýdak meýdançasyna geldi. Bu ýerde döwlet senamynyň ýerine ýetirmegine mukaddes döwlet baýdagymyzyň ýokary galdyrylmagy hemmelerde ýokary ruhlanlyk duýgusyny öğretdi. Bu ýerde ýerine ýetirilen aýdym saatlar joşuny tanslar welaýatyň bagtyar ýylatynyň gahrman akadamynyň saýatynda baky bagtyarlygymyza guwanjynyň hemem buýsunjynyň aýdym beýany bolup ýanglandy. Şany garaşsyzlyk toýmyzyň welaýat derejesine geçirilen dawarlary marşegeriniň ruhyýet köşküniň öňündäki bayramçylyk meýdançasyna giňden ýaýwanlanyrly. Marşeger häkimliginiň guramagyna geçirilen bu bayramçylyk dawarasyna welaýat medeniýet müdürlüğiniň welaýatyň etraplarynyň hem şäherlerinden gelen aýdym saat tan halk dörüjülük toparlarynyň okuw mekdepleriniň şeýlede marşegeriniň çağlar howatçylar toparlarynyň ustadlyk bilen ýerine ýetiren hoşawaly aýdymlary, tanslary tomoşaçylara ruh lezzet berip daşdawraga ýaňsaldy. Ýerine ýetirilen aýdymlarda we joşuny tanslarda halkymyzyň asyrlaryň dowamyny ardy gödüp ýeten beýik garaşsyzlygy, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanasy her güni ajaýyp ötüşlere, özgörüşlere wetlenip bedew wadylyň öňe barýan baky, asuda, erkana watanymyz, hormat prezidentimiň alp barýan il, halk, döwlet, bütün adamlar behbetli, belent hem rowazy işleri giňden wasp edildi. Beýik garaşsyzlamadyň şany 26 ýyllyk bayramçylygynyň ilkinji güniň dawaralary welaýatyň bagtyar ýylatynyň halkymyzy has esretli durmuş alp barýan gahrman akadamyda bolan belent hormat sarpasynyň aýdyň beýany bolup şatlyk şowkun bilen giýje aşamasyny dowam etdi. Şeýle dawara Maryanyň Hydyr Derýaýew adynaky mowlumçylyk mekdebiniň guramagyna Maryanyň Kemin adynaky döwlet drama teatrına geçirilip, ol özüniň täsiri bilen tapawutlandy. Şan şöhraty dünýäde bolan Edi Türkmenistan mady bilen geçirilen aýdym saatly bayramçylyk dawara bu okuw mekdebiniň talip ýaşlary we mowlumlary uly ruhlanlyk bilen gatnaşdylar. Bayramçylyk dawrasyna talip ýaşlar aýdym saatlar ruhy bilen tanslar bilen çykyş etdiler. Maqtumuna naky ýaşlar guramasynyň Mary welaýat Mary Türkmen gala Garogyn bayramaly we Owsan etrap geňeşleriň hemem Mary welaýat medeniýet müdürlüğiniň bilelikde guramaklaryna garaşsyzlygynyň 26 ýyllyk bayramçylygyna başlanyp dawara geçirildi. Döwra we uşuna bedelen bayramçylyk sahnasyna welaýat medeniýet müdürlüğiniň dörüjülük topary özleriniň täzeden täze aýdymlaryny we tanslaryny ýokary usatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Garaşsyzlyk güni münasibetli gurulýan bayramçylyk dawaralary agşamlyk Elim Medeniýet Jaş Merkeziniň ýanyndaky meýdançada uly konsert bilen dowam etdi. Bu ýere paýtatymyzyň muňlurçy ýylaty we mehmanlary ýygnandylar. Bayramçylyk konsertine ýurdumyzyň aýdym saat sanatynyň ýerlizleri, ustatlary we ýaş estrada aýdymçylary, şolsany ýanglan diýarym bäsleşiginiň ýeňçileri gatnaşdylar. Şeýlede bu ýerde ýurdumyzyň belli folklory we tans,
hor toporlarynyň çykyşlaryna giň urun berildi. Bu ýerde geçirilen konsert garaşdyrlyk giň elimiň şugulysy atly joşgunly we milli bayramçylygymyza bagyşlanan aýdym bilen başlandy. Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň horunyň hemem Güneş çağlar hor toporunyň bilelikde ýerine ýetiren aýdymy dawara gatnaşanlarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy. Adaty ýörelge görä ýurdumyň kompozitorlary we şahyrlary bayramçylyk münasibetli täze eserler döretdiler. Bilelikdäki tagallanyň netijesinde binýat bolan joşgyny aýdym sazlary bu ýerde geçirilen konsertde geňlendi. Şeýle-de artistler tomoşaçylygyň söýgüsini gazanan häzirki zaman ışky lirik we watan söýjülük aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Bayramçylyk konsertiniň dowamyna çykşadan estrada aýdymçylary, ýaş ýerine ýetirjiler hemem halifa bagşlar özleriniň belent ruha betlenen aýdym sazlarynyň üstü bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni türkmen halkyna soňsuz eşet eçilen garaşdyrlyk eýýamyny hormatly prezidentimiziň ýolbaşyny ýurdumyzda amal aşyrýan beýik işleri wasp etdiler. Medeni tutulmat ustadlarynyň artistleriň durly ugurlary boýunça eden çykyşlary, ýerine ýetiren aýdymlary ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly senäniň ähmiýetini we dawaratyny hatam artdyrdy. Munyň özi häzirki döwürde arkada prezidentimiziň başlanjy boýunça bitirýän beýik işleň waspyny ýetirmäge, halkymyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna gönükdirýän köpçülikliň şäherlerin hemme tarapyn häsiýeti eýe bolýanyň nowatda tutnamasydyr. Meýlim bolýany ýurdumyzda täze zehinleň dörümegini, ýaşlyk öz ukyp başlandyklaryny açyk görkezmegine gönükdirilen giň möçeli şäherler geçirilýär. Çeper dörüjlüge gol beren ustadlaryň şeýle-de ýaşlaryň arasynda dürli bäýatlyjyklaryň geçirilmegi bilen ýurdumyzyň medeni tutulma dünýäsine ýaşlaryň täze topary goşulýar. Alkyşda arkada atly ören joşguly we täsirli aýdym bayramçylyk konsertiniň jemledi. Bu belent owazly aýdyma konsertde gatnaşylan hemmetiniň goşulmagy çykyşyň täsirligini hatam artdyrdy. Bu çykyşlar dawara tomosha edýänlere bayramçylyk joşguny içilip, olaryň kalbyna şadlyk duýgularyny çaýdy. Bayramçylyk konserti tamamlanandan soň Aşgabatyň asuda asmanyna elim oşary öwüşünli feýerwerk peýda boldy. Elim meden dinjaş merkeziniň äpet halkatyny ýagtylanyran öwüşünler asmana atylyp gök ýüzünde özboşly şekilleri emele getirdi. Dürli öwüşünler gymmat bahaly dürdäneler kimin çar ýany içildi. Bu özboşly hemem täsirli görnüşler bayramçylyk münasibetli gurulan şuňky dawaralan jemini jemledi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabatda şuň 28 oktýabrda gündüz boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetine ötkep duran bulutly howa bolup gün ortagyny ogurdan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gündüzine 24-29 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine ötkep duran bulutly howa bolup ýerden az kem ýağşar, ýerlerim çakmagy mümkin. Gün ogurdan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Mara vilayetine ötkep duran bulutly howa bolup Demiraz gün ogurdan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gündüzine 23-28 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetini ütkap duran bulutlu hava olup, Demirada kunatardan teylin sekundu 9-14 metre etken şemal ösür. Hava günüdüne 22-27 gradus maylı olur. Daşoğlu vilayetine ütkap duran bulutlu hava olup, bu noğurdan teylin sekundu 9-14 metre etken şemal ösür. Hava günüdüne 14-19 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutlu hava bolup, bu noğurdan teylin sekundu 10-12 metre etken şemal ösür. Hava günüdüne 22-24 gradus maylı olur. Yurdumuz boyunça oktyabr ayının 28-ine magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Merhaban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Merdana pederlerimizin agdy berilip, atudalyk, öz başlyk döwletlik hakdaky mukaddes arzu umytlarynyň hatyr bolan ýurt garaşdylygymyzyň şanly 26 ýyllyk bayram bilen sizi ýene-de bir gezek tüýsürükden gutlaýas. Goý ösüşlüň täze belentliklerine göterilýän garaşsyz watanymyzda hormatly prezidentimiziň daşyna mäkem jewitleşip ýaşamak, döretmek, işlemek hemmemize nisip etsin. Merhaban adamlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, döwlet adam düşündirdiýen şygardan rowanşanýan Türkmenistan döwletimiziň ýakly wagtlarda ösüşleri beslenýän nurdur. Ähli ösüşlüň özününni bolsa, watan kuwatyny putulandyrmaklygy, halkyň eşetli durmuşda ýaşamaklygyny gönükdirilen belent maksatlary bar. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan kämil siýasat esasyny häzirki wagtda dünýäniň iňmir öňde barjy döwletleriniň birine bilen watanymyz madama toýlary etsensin. Goý garaşdyrylyň şöhratly ýollarynyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny aýdyn geljegine tarap aýgytly gadamlary bilen öňe barýan Türkmenistan döwletimiz munun beýlegem güllesin, gül açsyn. Hormatly eleşler, size ähli gowruklary arzu etmek bilen watan habarlar gepleşiginiň şu goý görüşini tamamlaýas. Toýlarymyz toýy ulaşsyn, mehriban adamlar.